Assalamu alaikum qadrli tomoshachilar. Mening adım Farid To'xtatulin. Ko'pisi meni odam huquqi deb fikr ediyor, ko'pisi siyosatchi deya, yozuvchi deya, dissident deya, ekologim deylar. Ama elbette şol ko'p so'rovlar bilan men ishlashgan, ya'ni shuna boshqa zot haqida men guruh berjaksizlar. Olam mening mashg'ulam bilan tegishli, men mashg'ulamning tarixidan bir köjük bo'lagi. Dervaydasim gele men dindar adamdan, ele bir güçlü dindardan, yana bu gurungi men Qorxan kitabından başlamak bolayım. Sebebi ol esası şol Qorxan kitabından çıktı. Bu kitap bize ata-babamızdan gelen 1911 yılda çap edilen kitap. Ol bana 2 yıl bundan ön enem getirip tapşırdı. Onun atasından gelen nesip olsa gelecekte de men o kitabı öz oğullarıma tapşırmalı olan. Şimdi bu gurunun manisi näme? Men şol kitabın içinde kijikten bari kızıklanıp seyrededim. Sebebi ol bir ütköş yazgılar var içinde, Arap dilde elbette. Qorxan kitabı. Yana babam hiç onun bir köp gurun vermeydi, sebebi ol Stalin vaqtları köp saati gören, türmede de oturup çıkan, şoň için eyle bir nämerap korkunçlar zatlar dep belki aýdan daldy. Emma maňa demek o kitabyň özü daldy, kitabyň içinde türlü bir kagyzlar bardy. Şo kagyzlar gyzykly. Misal üçin iň gyzyklandyrýan şeýle bir ully bir ýazgy, 2 sanyk nuskası da var. Olam bir ütköşkine tanış dilde yazılan ýerli. Şoňa köp wagtym bäri gyzyklanýatym. Häzir şo kitap elime düşenden soň tanış bilişlerden sorap, alımlardan, zatlardan sorap, Arapça bilýänlerden sorasam, ýok bu Arap dili däl diýdiler. Soň fars dilen bolmady. Ahir bir Amerikada ýaşaýan bir tanış alym şol okap gördü de bul diýdi Çağatay dilinde yazılan hat. Çağatay dili Xivada şol 19-njy asyrlara çeldi, 20-njy asyryň başyna çeldi ulandyr. Xiva hanlygynda şol menim ata-babalarym şol wagtlar ýaşan. Özüm bu şeriat qaziýatyň karary bolup çykdy. Bol kararyň manysy şeýle. İzvasti molla diyen adam bolan, o mollatygyny men onu bilemýok. İzvasti bolsa meniň babamyň babasy bolýar. Sebebi bizim enimin familiýasy İzvastiyna var, şol İzvastydan gelen. Ýöne o mollatygyny häzir bilip ýördüm. Garaş şol İzvasti molla diyen adam öz gyzyny durmuşa çykarýar. Durmuşa çykaryp elbette o wagtlar indi gyzynyň ady Erturgan beke. Ol wagtlar galym tölenýär. Şoň üçin durmuşa çykan maşgaladan bir galym alýar. Olam Ahmet Töre diýen adamdan galym alypdyr. Ol ýöne näbeli sebäpden Bahir yigit ýa-ni Erturgan beken aljak yigit Tarqataýyn aradan çykýar. Şoňa esaslanıp munyň atasy Ahmet Töre diýen galymyň izini aljak bolýar boly. Bul bolsa ikisi şo jedel turup ahir şo şeriat qaziýatyna ýüz tutýarlar. Ine bärde şo qaziýatynyň nämesi nuskasy da var, ýazgysy da var. Bula eýem Arap dilinde ýazylan. Şolay diye sebebi diye şeriatda eger yigit bilen gyýys durmuş guranma eger nikah okalan bolsa ýa iki bolup bir tamda galan bolsalar ýa bir ýolgaň aşagyna giren bolsalar eýem olar her aýal diýip hesap edilir. Şoň esasında da demek galym diýen zat şol geliniň maşgalasynda galmaly ýa şu geliniň ata enesinde galmaly. Deyip şol
benim ata-babam tarafına yazıp veriyor. Ve ama kızıklığı sebep, men kızıklanan zadım kıynansam da munda nämesi görkezilmelidir, kaçan bolan vaka ve nerede bolan vaka. Endi elbette ol Xiva hanlygynda çeni bilen sanap gördüm, ol 19-njy asyryň 50-nji 70-nji ýyllaryň arasynda bolan wakam kadiýen. Sebäbi bu haty demek bu haty 150 ýyla 150 ýyldan köprek wagt bolupdyr. Men dogrusyny aýtsam şol terjime etip berende şo haty okanymda şo izwasty molladan ata-babalygymdan salym hat alanýan boldum, gaty begendim. Gaty gyzykly bir näme waka eken. Men näme üçin muny aýdyn, size birinciden näşe boldy. Sebäbi hemme maşgalada da şoňa mezeş nämeler bardyr. Belki köpsüne şoňa dokumentler, belki dilde nesilden nesile geçen şoňa gyzykly wakalar bardyr. Şonu ýaltanman ýazyp alkalym ýa-da aktyklaryňyza, çoňluklaryňyza aýtyp beriň. Belki olaram bir wagtlar 150 ýyldan soň siziň hatlaryňyzdan, siziň aýdanlaryňyzdan biri okar, görer diýip pikir edýär. O zaman ýene bir haýyşdym bar, ýene de şo Gurhan kitabynda köp sahypalarynda bir elden goýulan bellikler bar. Men olaryň da arapça ýazylan, olaram indi 1913-nji ýyl diýipdir, 25-nji ýyl diýipdir. Indi bu wagtlar belki maşgalamyzda bir adam doğulandır ya aradan çıkandır. Şol eger kimde kim şonu okap berebiljek bolsa sağ bolsun aýdartym men. Şo hakynda gaty gyzyklanjak. Sebäbi bu şoňaly bir maşgalanyň taryhyndan 20 şo döwletiň taryhy bolýar. Benim pikirimçe ol bir gerekli gyzykly zat. Ne şeýle gurrun etjekdim, onu etip berdim size. Eger gyzyklanma bildirseňiz belki bir gurruny dowam ederiz ýa-da başga temalardan gurrun ederiz. Soragyňyz bar bolsa ýa teklibiňiz bar bolsa ýazyň. Tanqid etjek bolsaňyz baş üstünde. Endi şuň bilen siziň bilen hoşlaşýan, sag bolyň. Saman oturyň, nesip bolsa görüşeriz.